CNPC kompaniyasi işe çağırıyor. CNPC Amuderiya Petroleum Kompaniya Ltd kompaniyasının Turkmenistan'daki şahamçatı işe kabul ediyenlerini ağlan ediyor. Şöylelikle hukukçular, maliye hünərmenleri, işgarlar boyunca hünərmenler, satın alışları qorumaq boyunca hünərmenler, injenerler, zahmeti qorumaq ve texniki hukukçuluk boyunca hünərmenler, bu işlerin dolandırmak boyunca injenerler ve hünərmenler, iş yöneticiler, IT teknikleri, sürücüler, katipler ve tercümeçiler, reception işgari, qaravullar, təmirləyicilər, aşpedlərin köməkçiləri işe çağırılıyor. Bunun için Rus dilini erkin bilmek talep ediliyor. Xitay dilini bilen dalaşkarlar olsa artıqmışlıklardan peydalanır. Retminamaların kabul etmekten şu vaqt devam edenleri, rezümeleri ve anketseler tavşırmalı falgılar hakkında maglumatları milli infosaytından ve mobil qoşunusundan okap ya da vizanın beyanından görüp bilersiniz. CNPC'nin Xitay kompaniyalarida Mardaki Galkınış 4-nji tapgary guruluşyp beshasyna barada aýtjak. Kime gyzykly bolsa dinläbersin, gyzykly däl bolsa geçiriberin. Mary oglanlara esasan degişli şol bark gaýtdym otaýyk internet aýag üstüne diňe şonu reklama edip otyr, reklama däl habar berýärler. Ýagny anketalary tapşyryp bolýar diýdiler. Esasy Aşgabatda uğratsaňyz poçtadan bolar, aşağıda pisanyada adresi koyup yazacak. Yol öteni barab oturmaň. Şonu gidip geldim. Aňyrda dokument kabul edilen ok. Hiç kim kabul edilmeýär taýda. Şonuň üçin biderek wagtyny sarf etmeň. Kim işe girjek bolsa, dokumentlary poçta bilen men mysal üçin şonu poçtadan Aşgabatda uğratdym. Galan nesiledir. Şonuň üçin därdi bildirişe deýin diýdim-de. Biderek köselmeň, yol öteni gidip gelmeň. Bunu poçtaga gitseňiz, hat üstü bilen poçtadan uğratsaňyz anketany eňgo wariantny kadiýen şeýlerek paýlaşaýyn kime gerek bolsa bilsen şonu. Men ýaly biderek gidip gelmesin. Ýolum ýakynlan köselmeň. Всего хорошего. Так, по поводу CNPC компании китайской, про объект, который будет открываться, и начали прием документов, Галкыныш, Йолотань. В Йолотане они не принимают документы, сегодня я там была, поэтому самый лучший вариант это отправить почтой или самим съездить в Ашхабад, отправить свое резюме и там сдать. В Йолотань смысла ехать нету, прием документов там не ведется. Всего доброго. Serdar ertir nesip boldy toyum. O kostümle gel, araşýana. Ola nesip boldy. Höne bir zady bil. Şu dogonyňy kalyaskada ertmäýdi. Ola, dogry düşün. Arana mertip araşýana. Gelmeliler. Serdar! Nim ahy katlyň yemek meseletdi. Gelsen bana Ansaň hemme zat gowulşa. Seni azarları Yetmez bu değil. Bir gel azarları Yetmez. Yetmez bu değil. Bir gel azarları Yetmez bu değil.
İzimda nice ya. İneyim. Ben tayin. Gitmez bu değil. Bir gün daha biri gitmez bu değil. Sana pazarları değil. Oyda hidre tam ettim vay. Bir büyük bu ananın arasına verip tam ettim. Kemme zatçıyım. Tanrı helkasın. Bolya. Yönetirim bu tam ettin ayağım ya. Himmetin ağzına verip. Serdar. Sen menden razı mı? Hava. Munda bir rabi. Ağam. Ben hasta gitme. Ben getireyim oyma ağam. Türkmenler. Ahmet selamun aleyküm. Türkmen mi ağam? Ay sağ ol. Gel ağam. Lakin valla ya. Ayağın bir yerini kapısına koyup kaysam şu koyma almadım diye ne Ne için? Ayak koydan iyiydi da öldün yaytın ayak. Öldün mü? O da şükür. Tanıdın mı ağam? Geldik. Doğru. Kovmam iste. Neyme koymak? Hava. Baba be yine. Hoş gel. Söyle. Tade öyle mi? Ya neme geldik biz neme hadi tıra geldik yani okuvana kenna. Hava. Okudan sonra neyme? Ben okudan sonra tırsırırsan inşallah. Ece, beni yoradın. Kaka, yana dönerler dönerip adamın başka adam ya Ali. Doğru oğlum. Bolya Alperen başka adam. Hay Ecem canay. Ece, ben yürüdüm. Ece. Meni önkü isyan yerinde yollaş et bellecek kolyalar. Ben yürüdüm ak pata verdi Ece. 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 Senin ak patan olmadı men nedir? Bu işler başaram. Men başarmam kebe. Başarmam. Men öz maşinymda taksiçilik edip kazanç etmäge hugum barmy? Öz maşinymda kire edip kazanç etmekligim üçin men haýsy etmenamalary düzeltmelkem. Hormatly raýatlar, Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda siz özüňiziň şahsy ulugyňyzda kire edip, ýagny adam daşap kazanç etmäge hugumy kanun esasynda kesitlenlendir. Ýöne bu işin görnüşi bilen meşgullanjak bolsaňyz siziň hökman resmileşdirmeli resminamalaryňyz bardyr. Ilki bilen agdalan işin görnüşiniň işin aýry-aýry görnüşlerini ihtiýarlandyrmak hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 20-nji maddasynyň 1-nji bölüginiň 17-nji bendine laýyklykda ýürüýte ihtiýarnama almak arkaly meşgullanylmaga degişli iş bolup durýar.
ýandygyna siziň üntüňi çekmek isler. Başgaça kanuny laýyklykda öz maşynyňyzda taksiçilik etjek bolsaňyz lisensiýa almalydyrsyn. Agdalan lisensiýany almaklyk üçin Türkmenistanyň prezidentiniň 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 27-sinde çykaran 16-29-njy karary bilen tasdiklanan awtomobil ulogyny daşamak işini ygtyýarlandyrmak hakynda düzgünnamanyň kadrlaryna laýyklykda Türkmenistanyň Awtomobil Uloglary Ministrligine degişli resmiýetnameler bilen ýutulmalydyr. Hormatly adamlar, egerde agdalan kanun kadrlar berja edilmän taksiçilik işi bilen meşgullanylsa, administrativ hukuk bozulmalary hakynda Türkmenistanyň kodeksiniň 216-njy maddasyna laýyklykda binýatlyk mukdarynyň birisi, ýagny 100 manat möçberine jerime salmany etýändir. Şeýlelikde Türkmenistanyň kanunçylygyna laýyklykda telekeçilik häsiýetli işleriň görnüşleri bilen meşgullanmak üçin hereket edýän kadrlaryň talaplarynyň hökmany ýerine ýetirmeligi barada ýagdaýlary siziň üstüňe çekmek bilen agdalan soraglar boýunça hukuk kömegini almaklyk üçin adwokatlaryň hyzmatynyň peýdalanmasy maslahat berýär. Türkmenistanyň Halk Bank Paýdarlar Täzirçilik Banky amatly awtokar hyzmatlarynyň peýdalanmagy çagyrýar. Siz yeňil awtouloglary, şeýle hem ýörüýte we ýük awtouloglaryny satyn almak üçin kart resmiýleşdirip bilersiňiz. Awtoulogy öz istegiňizde we maksadyňyza görä özüňiz saýlaýan. Ulogyň ähli görnüşleri üçin şertler birmeňdir. Öňünden çölek awtoulogyň bahasyny 30 götürmek, galan 70 götürmek bolsa, 5 ýyllyk möhlet bilen kart görnüşini resmiýleşdirilýär. Kardyň ýyllyk götürmi 7 götürüm. Üçünçülük hökmünde bank goşmaça girew kabul etdiler. Awtokardy resmiýleşdirmek üçin arajy we satyjy bolup Halk Bankyň iň ýakyn şahamçatyna gelmek ýeterlikdir. Bankyň işgäri zerur resmiýnameleriň sany we talaplary barada dogry maslahat berer. Degişli resmiýnameler tapşyrylyp arda makullanan soň bankda satyjynyň adyna hata açylýar. Kart şertnamasyna gol çekilýär we alja berilýän pulyň, ýagny ulogyň bahasynyň 70 götürmek, göni satyjynyň hasabyna geçirilýär. Aljynyň goýan 30 götürme we bankyň berýän 70 götürüm kartları işdesi bilen satyjy tölegin göni 100 götürümni nagd görnüşine çykaryp bilýär. Şeýlelikde awtoulogy satmak we satyn almak amallary iki tarap üçin hem has amatly we ygtybarly bolýar. Soraglaryňyz galimy? Halk Bank Paýdarlar Täzirçilik Bankynyň müşterileri gollawgulygy ýetmeden hyzmatyňyzda ekranda görkezlen belgelere jaň ediň. 20 ýyllap öýne orman dünýäni peşkom aýlanyp görenler mara. Durawurmyn. Oň ady Karl Bushby. Öýüm Beýik Britaniýada. Uranýerem Çeliniň Punta Arenas şäheri. Samolyotda da minjekkä, maşynada minjekkä lip özüne söz berýär. Şeýdip suwun garajy bilen ýöreýär Çilden Peru, soň Ekwadoryň üstünden geçen 2 ýylyň dowamynda Kolumbiýa barýar. Ine de ýoluň döwli ýeri, daryan jeňelligi. Hiç ýyly ýolsuz asyz bir tokoy, adam ýeýän haýwanlar, adamlar, kartel, ýudar haýal ýylanlar hemme gorkunç zatlar şutaýdy. Ýöne eýtýä beýtýä sokuşdyryp böküşdirip, diňledip bärdenem ölmän geçýär. Soňam Amerikan ýokarky böleginem şustyrydy diýär-de, Meksikan, Amerikan, Kanadaň üstünden geçip Alyaska barýar. Barsa hedillik ýok, owa sowuk, ýüzben bolanyk. Ätläň geçip bolanyk, aryl, ulak. Şoň üçin şimdi suw nafatlary jak edip öňden çykýaşyn. Çykdymyş waýsy hem öňden. Alonna, bir adap zor edeýin. Görüp bir doýsana heziler. Gark bolsana. Şimdi suw nafatlary brendin öýüne berip, bir-birden içgin tanıştyrşy indiki videoda. Nafasyz ýapdan suw daşamak kyn, gurnatda meselenden ömürlük deýinýär suw tutýan daýlara. Şoň üçin suwdan ýança garaşyp, buzyň üstünden 14 gün ýörep Rossiýa barýar. Bärde de polisiýa saklap yzyny uratjak bolýar. Olam men öýe barýan, öýme möňde diýär-de eýdip Gazagystana gelýär. Indi bir dadet Kaspiýny geçmeli. Gawatlagan bolanyk. Şeýdip 300 kilometri ýüzüp geçmeli bolýar. Geçýärem. 31 gün ýüzýär. Şeýdip rekordam goýýar. Ýolura kän rekordlar goýýar, özüniň habaram ýok. Ondan başga beýdip ýörenem ýok. Şeýlelikde Azerbaýjanyň üstü bilen Türkiýa barýar. Şeýdip Ýewropaň bir ujundan girýär. Ine şu wagt 27-nji ýylda. Inni azajyk galdy. Gatrak ylgak gitse şu ýyl täzelineň sagaman öýüne de barmak ahmal. İşten çağırma da ben. Oğlum 14 yaşında, küçüğüm 6 yaşında. Kıyıcaşmam 3 yaş yapar ya. Oğlum 6 yaşında kamenecek başladım. O şey ben kıyıda atmam. Orada yine 80 kilo da. 90 kilo, 95 kilo düştüm. Son 100 oğlum yapar yana.
Son görýän internetden her ýer kapsulalar bar. Bular atýan, atan wagtym işlem kesen ýaladýar. Horlanýan, ýaladýar. Bana begen ýani 1 ay ýatýar, 2 ay, 3 ay, 3-4 ay ýatsam wagtama. Son goýana ýanky aýran kilam 4 aýlap kösem aýran kilam bar. Bardan alýana, son oğulcam ýaramady, 14 ýaşyna oğulcam. Awa 2-nji klassy. Evet yaramany. Son onda ýarabat strese girdim. Şo wagtlaram 2-nji oğulcama görelken onan bilmendim. Kän stres tabap. O bolandan soň ýene semirdim. Ýene semirdim sebäbi. Ene bolmak kyn biläňiz ha. Dogrumda da biraz kösem, ýene de kösem, ýene semirip gitdim. Soň ýene 2-nji oğlumdan ol bir kaşa zat etdi. Ýene ýanky trnażora gatnadım. Bir tane de horlanaýyn edem zat diýene. Olan horlanýan. Yine taşlayan, yine üstüne alyan kilan üstüne. Yine trnażora gatnap, gow horlap başladım, gyýjaşma görerkenim. Anam şonda trnażora gatnap beren wagtlan bildim. Soň trnażora goýdum. Soň gyýdym, ondan soň indi ýene de näme balana aýnaýlar. Beter gaýtam. Her hili kofya, kapsulalar datlar atyp, beter saglam ýydyryp barýan. Kapsulalar birinjinden için iyi. Ha. Очень вредно. Şoňa düşünen aklar bilenkiler. Dina horlaýan, koşa horlaýan, çaý. Men şo wagtlar horlaýan gadyp ıňap alýalar, ýaglanan oturýarlar şey. saglam ýaman gitýän eken. Men şo wagtlar hemmeçesini etip gördüm. Men başlap berem. Menden näme kömek analizaga tapşyrýas. Eger de analizaga hem rahatlaňa gowy çyksa, anamrat doktor operasiýa kabul diýip aýtsa, onda şo ýagdaýda operasiýa etip bolýar. Şo ýagdaýda mümkinçilik bolýar. Ýanky ranyň gowy bolmaly, ýüregiň gowy bolmaly. Ol malinki şak, kiçijik bir ädim. Ondan soň özüňe durmuşyň tonus ütköpýär bolýar. Pytanie diýdi. Ýanky konformantiz palaw bolanok. Doğru. Elbette Baka öz men isteyen dereceme geldim, isteyen avramma geldim, isteyen figurama yettim deyip öz besiniz kontrolü saklamana başarayan çağ. Onun son уже iyesin gelse уже iyesin ömeren o. Nasıl получится? Ağlamalar, все хорошо. Все хорошо. За тебя дети болеют, это уже важно. Исмаил, твоя мама сможет? Напиши мне в комментариях, что она сможет.